Garaşsyz neşir daşary ýurtlardaky türkmen wekilhanalarynda hereket ediş möhleti uzaldylan türkmen biometrik pasportlarynyň peýdasyzdygyny aýdyp, olara basylan möhürüň 3-nji ýurt tarapyndan ikrar edilmeýändigini habar berýär. Türkmen News neşiriniň maglumatynda Türkmenistanyň raýatlarynyň bu pasportlar bilen 3-nji ýurda girip bilmeýändigi hem aýdylýar. 23-nji sentýabrda çap edilen habara görä, ýakynda Türkmenistanyň daşary ýurtlardaky elçihanalary we konsulhanalary Türkmen raýatlarynyň hereket ediş möhleti tamamlanan biometrik pasportlaryna ýürite möhürü yerleşdirip başlady. Bu möhürde biometrik pasportyň hereket ediş möhletiniň 2022-nji ýylyň 31-nji dekabryna çenli uzaldylan barada belli edilýär. Ýöne neşiriň maglumatyna görä, Ýewropa Birleşigine agda ýurtlaryň elçihanalary Türkmenistanyň daşary döwletlerdäki wekilhanalar tarapyndan basylýan bu möhürleri ikrar etmeýärler. Ýewropa Birleşigine agda ýurtlaryň elçihanalary Türkmenistanyň raýatlaryna viza almak üçin pasportyň ýaşynyň resminamada görkezülen möhletden ýokary bolmaly däldigini aýdýarlar. Ýöne türkmen biometrik pasportlarynyň resmi möhleti diňe 5 ýyl diýip neşir belleýär. Ýatlasak Türkmenistanyň raýatynyň biometrik pasportynyň hereket ediş möhletini daşary ýurtlardaky türkmen wekilhanalarynda uzaltmagyň tertibi şu ýylyň iýulynda tasdiklanyldy. Bu barada hökümetçi Türkmen portal Nokut.com neşiri Türkmenistanyň Adalet Ministrliginiň hukuk maglumatlary merkezine salgylanyp habar berdi. 15-nji iýulda Türkmenistanyň Migrasiýa gullugynyň Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi bilen bilelikde kabul eden tertipnamasyna laýyklykda biometrik pasportynyň möhleti 2020-nji ýylyň 1-nji ýanwary 2022-nji ýylyň 30-njy dekabr aralygynda tamamlanan ýa-da tamamlanýan raýatlar daşary ýurtlardaky türkmen wekilhanalarynyň üssü bilen öz pasportlarynyň möhletini 2022-nji ýylyň 31-nji dekabryna çenli uzaldyp bilýärler. Neşiriň çeşmeleri Ýewropa Birleşigine agda ýurtlaryň bir näçesinden viza alyp bilmedi diýip Türkmen News ýazýar. Neşiriň baş redaktory Ruslan Mätiýew 24-nji sentýabrda adatlyga telefon arkaly beren maglumatynda özüniň bir näçe çeşmesiniň Türkiýeden Russiýa we Ukraina sapar edip bilmeýändigini hem aýtdy. Çeşmelerimiz möhleti tamamlanan pasportlaryny Türkiýedäki türkmen wekilhanalarynda uzaldyp, olara ýörite möhür bastyrdylar. Şondan soňra olar pasportlarynaky Rus we Ukrain vizalary bilen Russiýa we Ukraina uçdular. Olar Kiýewiň we Moskwanyň aeroportuna gonyp pasport barlygyndan geçjek bolanda Rus we Ukrain resmileri olaryň biometrik pasportlarynyň möhletiniň tamamlanandygyny aýdyp Türkiýe ýyllaryna uçurdular. Bu ýurtlaryň resmileri Türkmenistanyň wekilhanalary tarapyndan türkmen raýatlarynyň biometrik pasportlaryna basylan möhüri kabul etmediler diýip Mätiýew belledi. Neşiriň maglumatyna görä Türkmenistanyň wekilhanalary tarapyndan basylan möhürüň ýeketäk peýdasy bar. Ýagny munyň esasynda türkmen raýatlary möhür basylan ýurtda kanuny esasda ýaşap bilýärler. Şeýle-de olar kanuny esasda öýlerine ýagny Türkmenistana dolanyp bilýärler. Adatlyk baýdylanlary öz habarçylaryna we çeşmelerine häderlikçe tasdikladyp ýa-da inkar etdirip bilmedi. Ýatlasak hökümetçi Türkmen portal neşiriniň iýulyň ahirinde çap eden habarynda daşary ýurtlardaky türkmen wekilhanalarynyň raýatyň pasportynyň 46-njy we 47-nji sahypalaryna onuň möhletiniň 2022-nji ýylyň 31-nji dekabryna çenli uzaldylan barada bellik edýändigini hemde QR kod yerleşdirýändigini habar beripdi. Ýöne şonda pasportlary uzaltmagyň täze tertibiniň daşary ýurtlarda hemişelik ýa-da wagtlaýyn esasda ýaşaýan raýatlary öz içine alýandygy aýdylsa-da, olara yerleşdirilýän ýörite belligiň hemde QR kodunyň özge ýurtlara viza almak ýa-da siýahat etmek üçin ýeterlikdir ýa-da däldi mälim edilmeýändi. Türkmenistan öz raýatlary üçin daşary ýurt wekilhanalarynyň üssü bilen pasportlaryň çalşylmagyna mümkinçilik döretmeýän ýurtlaryň hataryndadyr. Daşary ýurtlarda ýaşaýan türkmenistanly raýatlar ençeme ýyllardan bäri özleriniň biometrik pasportlarynyň hereket ediş möhletiniň uzaldylmagy bilen bagly kynçylyklary başdan geçirip gelýärdi. Bular barada Adatlyk radiosu iýdigderli habar berip gelýär.